Oğlanlar 5-nji aydymçymyz. Daragt kafede yine devam edeceğiz. Yeke zavarlar ayretini aytıp geçsek. Ice cream rolls. Marojny yeke takşlar ya yer stayda var eken. 5-nji aydymçymyz ady Ihlas, Aşgabat şäheri. Nickname'im İkinci adam aşağı. Adım Tayt. Aha. Aydymyň adı? ady ynamym yok. Tak. Sana anamam yok, yine geriden yok, yine ayırıyor, yine ayırıyor. Sana anamam yok, yine geriden yok, yine ayırıyor, yine ayırıyor. Öňler söz verirdim men hiç kaçan senden gitmen. Yürekte keser süýgü odu vady iýdi öçmez. Özümçe diýerdim men hiç kalmadyk gülüm mady. Hakykat ol meni özümden emgatgan ýady. Sere bahana tapma inni geçek ýereň ýok. Direktir ýasama göz ýaşaňa meni görnüno. Bir seretsen aşa gitjek ýady wadyr dırnagyň. Has dogrusy özgeleriň jogyna bolmagyň. Qadarsyň bilinmejekde ähli zat hamala. Mundan soň islam ok ýereň bolmagyň salama. Maňa däl kesekilere görkezini däliligini. Gazap bedelini sana men dönme çok var. Gözüme hiç yerden inilmen yok. Yatlamaları gömdüm men okut. Men sen üçün yok, sen men üçün yok. Sana anamam yok, yine geriden yok, yine ayırıyor, yine ayırıyor. Sana anamam yok, yine geriden yok, yine ayırıyor, yine ayırıyor. Yürekten çalma gerek çapakla. Men garaşmadım o. 5-nji. Şuda Ihlassan, молодец. Sözüm yok. Вот реально empati işi. Вот. Ine Ferit yok yine bir gada ajan oğlanlar yo zat studiyalar köpün abraşat dedim görýän maşakda näl talançyklar ýatdy. Şulara çala ýol berdim. Şular da hakykatdanam. Şuda bir täze bir zat görkezdi. Sanat industriýasyna täzelik gelip durmasa, sanat çökýä. Ýadyňyzdan çykarmaň şonu. Diger durur menen tägeçenne. Inni umuman diýjek bolýan zadım, ady Ihlas, radnoy 5-nji aydymçymyz oğlanlar özüňiz şedýäňiz gyzar. Ba görüň ene ýazyň ene kommentarda nälik bol, näme bol biriňde ugradyň. Ýesi şu utanyny isteseňiz. Ýene ýesi başga bir utansa ugradyň biriňde ýaýradyň. Hemmäňiz de garaşýar, baryňyz gatnaşyp şu 5 tane oglany bal bereliň. Umuman aýda Ihlasan işiňem ugruny insan qysawalya taňra ýakasy maýdasyn melýä. Daragt kafe, sağ olsun, Tanrı yalqasın. Inni sen adımdan bir baçık kullak koyuyor aynen. Anamam. Beş aydymam dinledik. Menem bular ýala garaşmadım. Sadarak öýretdim ýöne. Käbir aydymda, içindäki aydymdan käbiri professional aýtgan aydymçylardan gowy çykdy. Meni şu 5-nji goýýan. Manysi. Aw, men 5-nji goýýan. Ýa, men 5 eder. Hayfyna goýan stafny bari. Bol kim jedel edýärsin. Oğlanlar seredin jedel edýärmi? Yo, tanysy var aydym. Madam Wada diýen. Aw. 3-nji dümüş oynamaz. 4 öýdýän. Şullamy? Ene. 4. Sen käşe goýýan karaçy dogry, dämi? Men ýanqa goýýan. Oğlan ene biziň jedelimizin haýfy torqa. Ben barımıza Seredin ola kak çesna 5 adam gatnaşdy dämi halyk çözýändir. Ýöne biz özi kimizin aramda stavka goýşak. Bolly. Men 5-nji goýdum sen käşe goýdy, teşe goýdyň dogry dämi? Bize birinji ikinji has ýarap biler. O her kişiň öz. Her kim özüne pikirine görä. Şoň üçin mihmanjygymyz может 3-nji tapyr gatnaşma mümkin, 2-nji tapyr sensiz geçäýär öýtän dogry dämi? Sağ olsun Taňra ýakasyn marşakarada köp sağ olsun şu stadiýumy tapyr. Nesip bolsa ýene bir ýerde gaýan daragda hökwa zady kafe marşakaryna ýerleşýär. Umuman aýdanda sağ olsun Taňra ýakasyn köp minnetdar sponsorlugyna. Tapyr ýapylanlar inni diňe halkyň zadyna jemine garaşýar. Bolly.